Demirgalyk Günbatar Pakistanly Peşawarda bir näçe resmi medeniýet ýygnagyna çykyş edip 30-njy maýda geçirilen yerli saýlawlarda giň eýran galyplygy ýol berilendigini aýtdy. Bu beýanet eden resmiýetlerin arasynda Khyber Pakhtunkhwa welaýatynyň saglyk ministri dolanyrjy partiýalaryň biriniň agdasy hem bar. Dürli partiýalaryň gollawçylary golaýda protest geçirip bu saýlawlaryň galypdygyny aýtdylar. Bu saýlaw zorlukly hadiselere alyp geldi we netijede adynyň 20 adam ölüp 50 golaý adam ýaradar boldy. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside saglyk işgärleri düşnüksiz simptomlar esasynda näsaglan, baş aýlanan, gowşokluk duýan we ýüregi bulanan studentleriň 11 sanatyny bejerdiler. 6 student hassahana ýerleşdirildi. Ýokary mekdebiň beýleki studentleri evakuasiýa edildi. Resmiler näsaglygyň sebäplerini derňeýärler, näsaglaryň ýagdaýynyň durnuklugy aýdylýar. Täjikistan Islam Döwleti jeňsi toporuna goşulan ýokary derejeli polis komandiriniň halkara gözlegini yglan etdi. Duşanbedäki baş prokuratura polkownik Gulmurat Halimowyň ýürüýte güýçleriň komandiriniň ýokary derejeli dönüklik we daşary ýurtdaky harby hereketlere beýkanun goşulanyny üçin gözlenýändigini aýtdy. Merkaba ýurtlarynyň içinden geçýän 10 günlük halkara ýarşa gatnaşýan sürüjüler Gyrgyz Gazak serket barlygyny okudyny gollawçylar tarapyndan şatlyk şowguny bilen garşy alyndy. Gazakystanyň, Kyrgyzstanyň we Täjikistanyň üstünden geçýän ýarşy 20 sany sürüjü gatnaşýar. Guramaçylar bu çäranyň transport gatnawlaryny we bu üç ýurdun arasynda hyzmatdaşlygy ilerletmek üçin geçirilýändigini aýtdylar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.